Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günnälik gepleşigimizi dowam etdirýäris. Eferde siz bilen men Sähra. Türkmenistanyň Belarusdaky ilçisi student gyzlaryň jynsy balak ýupka giýmegini we oglanlaryň saqqal goýbermegini gadagyn etdi. Bu barada Belarusyň ýokary kujaýlarynda okuyan türkmen studentleriniň bir näçesi habar berýär. Fevral aýynyň başynda biziň okuyan ýokary kujaýymyza türkmen ilçisi Nazaroglu Şaguliýew geldi. Şonda meniň kursdaş gyzlarymyň biri ilçe biziň plastik bank kartlarymyzdan pulun atlaşdyryp bolmaýandygyny we bu bökdönçlikleriň haçan soňuna ýetiljekdigini sorady. Şondan soň ol biziň şahsy durmuşymyza değişli zatlara gadagynçylyk girdip başlady diýip Azatlyk Radiosu bilen anonim şertde habarlaşan student 10 aprelde gurrun berdi. Onuň sözlerine görä bu soragdan soňra ilçi studentleri bank kartlaryna pullaryny naklaşdyryp Türkmenistandaky en atasyna dogan aryndaşlaryna ýygyna iýermekde we ol ýerde valutanyň gara badaryna çalışmakda aýplady. Minsk Döwlet Lingwistika Uniwersitetiniň studenti özlerine en atalaryň uğradýan pulunyň iýjek çöregine zordan ýetýändigine sebäp eddiňe umumy ýaşaýyş jaýy üçin tölegleriniň ortaça 20 Amerikan dollaryna barabardygyny aýdýar. İlçi bize klublara we restoranlara az gitmelidigimizi hem aýdyp başlady. Gyzlara jynsy balak, ýupka ýa-da şoňa meňdeş zatlary giýmegi gadagyn etdi. Student oglanlara saqqal goýbermezligi tawşyrdy. Saqqal goýberen oglanlaryň terroriste meňdeýändigini aýtdy. KGB-niň işgärleri meçhitlere ýygyderli gözegçilik edýärler. Olar meçhide haýsy studentleriň gelip gidýändigini barlaýarlar diýip Belarusda okuyan türkmen studenti bellidi. Galyberse student häzirki wagt egzaminlerden geçip bilmedik türkmensanlaryň desine Belarusdan deport edilýändigini we Türkmenistanda harby gulluga alınıp gidilýändigini hem bellidi. Azatlyk Radiosynyň ýokarda gurrun edilýän ýagdaýlar dogrusynda Türkmenistanyň Belarusdaky ilçihanasy bilen habarlaşyp kommentari almak synanyşyklary netije bermedi. Bu aralykda şoňa meňdeş duşuň Türkmenistanyň Türkiýedäki ilçihanasynyň wekilleri bilen bu ýurdun ýokary kujaýlarynda okuyan türkmen studentleriniň arasynda hem geçirilendigi habar berilýär. Kronika Türkmenistan neşriniň 4 aprelde çap eden maglumatyna görä, Nowruz bayramyndan bir gün öň Türkmenistanyň Ankaradaky ilçihanasynda geçirilen duşukda türkmen resmileri bu ýurtda okuyan studentleriň arasyndan özlerine maglumat ýygnap biljek ýaşlary toplamaga synanyşypdyr. Türkmen ilçihanasynda geçirilen duşuga dürli uniwersitetlerde okuyan jemi 45 student, şol sanda 30 oglan we 15 gyz çağıryldy. Nowruz bayramy münasibetli bayramçylykly çäräniň geçirilmegine derek ilçihana işgärleri türkmen studentleriniň özlerini alyp barışlaryna bagyşlanan ýygnak geçirdiler diýip neşir habar berýär. Aýdylmagyna görä bu duşuň çäginde Türkmenistanyň konsuly Murat Akmämedow we ilçihananyň Gowunç atly işgäri çağırlanlary Türkmenistanly studentleriň hususanda öz hasaplaryny okumagy gelenleriň edýän hereketlerine bir gözegçilik etmäge çağırdylar. Maglumat berjileri höwetlendirmek üçin 100 Amerikan dollary möçberinde pul sylagy şeýlede Türkmenistanyň bilim ministrliginiň hormat haty wada berildi diýip neşir ýazýar. Azatlyk Radiosu bu maglumaty başga garaşsyz çeşmeler esasynda tasdiklap bilmedi. Şeýlede bu barada Türkmenistanyň Ankaradaky ilçihanasyndan hem kommentariýa alyp bolmady. Habar beripdi.